Sekizinji jelese dua etmekligiň ähmiýetiniň hakynda. Elhamdülillah we salatu we selamu ala Resulillah we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Kala Ebu Hureyre radıyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة لا ترد دعواتهم Üç nefer bar, şolaň dualary red ediljek däl. Indi bir zady aňşarmaly, Pygamberimiz şu kefi sahabalara aýdypdy. Sahabalara aýdypdy şu kefi. Her bir adama däl. Öňki jelesäň yzyndaky gürrüňde näme? Wajyp şeraýat bolmaly. Taamyň dogry bolmaly. O dua etýän zadynda dogry zat bolmaly. Ýogsam her kimiň dogasy kabul boljak däl, bir şeraýat gerek şoňa. Indi şu namaz-da kabul boljak şeraýaty bar, araza kabul boljak şeraýaty bar, duan-da kabul boljak şeraýaty bar. Otam üç nefer bar diýipdir Pygamber Huda aleyhisselam ki, şolaň duasy red ediljek däl. Es-saimu hine yuftir. Agzarada adam agzaçan wagtynda. Otam şey inşallah araday bar-da, şu agzaçmaklyga howlukmaly. Agyz açmaklyga şol agyz açardan öwünçäk bir bäş daga, 15 daga nagadar magdur bolsa, eliň serip oturyp doga etme şu tarapa. Her zadyň, her emeliň bir has bir ähmiýet tapýan wagty bolýar. Käwagtlar zikr beter ähmiýet tapýar. Käwagtda kiraat, käwagtda jihad, käwagtda infak. We şu tada şu agyz açar wagty iň agram näme bolmaly? Doga bolmaly. Ýöne şu agyz açmaklyga howlukmaly däl diýýänim, agzyň kesalanjak açmaklyk, oňa gürrüň ýok. Ýöne şoň işine çaý, suw, aňry bäre güýmenç bolup, şoňa howlugyp duadan gafyl bolmaly. Ýöne şu agzy açyldy diýdi dämi, agşam namaz azan çekildi, çalamjak agzyňy açmaklyk gowy. Onsoň üstadap bir adamyňky agzyna şokotdy, şoň öw ýanynda doga etse, şol adamyň dogasyny pek Allah Taala kabul etjek, red etjek de. Wal imamul adil bir halifa, bir padyşahy ki adyl bolsa, onda dogasy kabul boljak. We da'watul mazlum, mazlum adam zulm astynda galypdyr. Ol ne zenana bolar, oglan bolar, erkek adam bolar, her kim bolar, şoň dogasy kabul boljak. Yerfa'ullahu fawqal gamam. Allah Taala şony ýa makbuliýet dereje etjek. Şoň dogasyny o butlaryň depesine eltjek, Tufettehu lehum ebwabus sema, asmanlaryň gapylary şoňa açyljak. We Allah Taala şo taýda öz yzzatyna kasam içip aýtjak ki, men seni hetmin biraz wagtdan-da bolsa men seni nusret ederin. Bir adam mazlum bolsa, şol adam Allah Taala öz yzzatyna kasam içipdir. Ke le ansuranneke welew ba'da hin. Men seni hetmin nusret ederin, eger sendeki biraz wagt hem bolsa diýip. Onsoň şu taýdan mana gaty bir bendäň hakynda zulum etmeklikden gaty gorkmaly. We ýene Pygamber Huda aleyhisselam başga bir hadisinde ýene salasa da'awatin diýipdir. Üç nefer ýene diýipdir. Mustajabatun la şekke fi. Şolar hetmin şu üç neferiň doga kabul boljak. Hiç bir şunda şek ýok diýipdir. Awak näme da'watul walid ataň doga diýipdir. Ata oglan şoňa doga etýär, şuň duasynyň kabul bolmaklygyna hiç bir şek ýok diýýär. Oglan uşak bolupdy barahym bizde ene-ata barda. Gaty gorkmaly ataň narza edipdi barahym içini ýanyp barşyna bir zat diýýärmisin? We mundan-da möhümräk wagty ataň duasy kabul bolsa, eneňki hatda oglan ondan-da beterräk kabul bolýar. Ondan soň we da'watul musafir, musafir adam ki musafirde ýitdir. Muň dogasy da kabul bolýar. We da'watul mazlum, bu da şu öňki gürrüň ki mazlum adamyň dogasy da kabul bolýar. An Enes radiyallahu anhu kal, kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Huda aleyhi şeý diýip aýtdy diýä, ki siziň her biriňiz liyes'el ahadukum rabbahu hajatehu kullaha. Siziň her biriňiz öz Rabbiňizden öz hajatyny dilesin. Kullaha hemme hajatyny öz Rabbinden dilesin. Hatda ýesel şis'a na'lihi, hatda ki bar ahyň köwşüniň bendini Allahdan dilesin diýip. Yzynda gelýär hatda duz da bolsa diýip. Her bir hajat ki insanda bar, şony kimden dilemeli? Allahdan dilemeli. Bir bolýar alamy esbapda sen bir-birinden kömek alýarsyň, garz alýarsyň. Bularda bir irat ýok. Ýöne esli gerek zadyňy sen näme Allah Taaladan diläp oturmaly şuny. Hemçinani ki Ibn Abbas radiyallahu anhuma bir ýumurtgalyk oglan Pygamber Huda aleyhisselam şoňa dessur beripdir ki, "Iza sa'alta fas'alillah." Her wagt diläňde Allahdan dile, we iza ista'ant we iza ista'anta fasta'in billah. Her wagt ki kömek talap etseňde Allahdan kömek talap et. Indi şu dada şu ýumurtgalyk oglan ýa Pygamber Huda aleyhisselam şu dada inen eken duz da bolsa, kewşiň bendi de gyrylsa, şun Allahdan dilemeli diýipdi da. Eger şu bärdäki galat fikri keşwa jamaada bar. Ki hemme zady Allahdan dilemeli diýlende, onda sen bir-birinden kömek alýaň ki. Iyyake na'budu we iyyake nesta'in üstüne biz diňe Allahdan kömek isleýäs diýip aýtýarlar, şeýle dälmi? We iyyake nesta'in ýaly fakat senden kömek isleýäs diýip aýtdygymyz şo. Oşo fakat senden kömek isleýäs diýen pygamberiň özi şu aýaty getiripdir-da. Pygamber şu aýaty Allah tarapyndan şu bize getiripdir. Şo-da gelip jeňlerde, kynçylyklarda, zatlarda ýarandan kömek alypdyr. Onam şu nämäni belli etýär ki, Kuranyň dawasy bir Alla sygynmaklykda şol gaýybyň gürrüňi. Ýan däk gelip bilen adamlaň gürrüňi däl. Şon men saňa sebäp, sen maňa sebäp, pygamberimiz howat ummatyna sebäp, pygamberiň ýaranlary pygambere sebäp, we taawanu alal birri we takwa bir-birine kömekleşmeklik hak ugurda dogry ýolda bar ahim Allanyň hokmy. Emma gaýyba gezek galsa basygyl ýatan zat bar. Alladan başga dada ýetişjek ýok musulman dogan şu tada. Şo tada bar ýok hajatymyzy diňe bir Alladan dilemeli. Ýogsam eger bar ahim şi Iyyake nestaîniň üstünde ýa Allah biz fakat senden kömek isleýäs diýip güne 32 rekat namaz okyp dursa şi. Her rekatda-da şuny aýtýas. Eger şundan maksat Şu bärdäki dünýäň ugrunda-da birine kömekleşmeli bolsa, onda Ebu Jähl ýalak, Utbe ýalak, Şeýbe ýalak adamlar Pygamber sallallahu irad alardylar. Bu nähili Iyyake nesta'in? Söýlen Jengi Tebukda üç tarap ýoldaşlardan kömek islediň ki, bizle bolmaýar kim bi diýerdiler. Belki şolar dawany düşünýärler. Nämäň üstüne Kuran dawalaşypdyr? Aýa Kuran gelipdi bara hem şi aýalyndan da kömek almaly, dostundan da kömek almaly, hem saýandan kömek almaly. Kuran gelip şuň üstüne dawalaşypdyrmy şuň üstüne? Ýa ýok, Kuran şu Isa, Musa, Uzaýr şoňa meňzeş bara hem ölüp giden adamlaryň üstüne Kuran dawa açypdyr. Kuranyň dawasy belli. Kul ud'ullezine za'amtum min dunihi aýt şolara, olar ikisi Allahdan gaýry gümän etýärsiňiz, çagyryň şolary diýýär Allah Taala. Kim şolar? Uzaýr aleyhisselam şo. Isa aleyhisselam şo. Perişdeler şola. Gaýypdäki ýatan zatlar Kuranyň dawasy şu zadyň üstüne musulman dogan. Onam şu iki gürrüňi düşüneňde bar-a. Şu gürrüňi düşüneňde şu ikisiniň arasynda näme barlygyny bilýärsiň. Kuran gelipdir, gaýypdan fakat Allahdan dilemeli. Bärde bir-birinden görnüp duran adamlar sebäp çynlykda munda bir hiç iraty ýok. Şu wagtda men oturan ýerimde kümmetden biri çagyrsam, hemme kişi maňa dälipdirin diýer. O näme diýip? Habar ýok-da menden. Habary ýok. Ölüp giden adamda bizden habar barmy? Ölüp giden adamda bizden habar ýok musulman. Ölüp giden adamlar o dünýede. Ol perde-i gaýb bar arada. Ve min waraihim barzahun ila ýewm yub'asun. Alemi barzahda ola arada perde bar. Galyň perde. Ynsan ölüp dünýäden gitse, dünýe bilen şonuň arasynda nihaýatda möhkem diwar bardyr. Jesedi gabyrda bolar, ruhy barzah diýen jaýda bolar. Olar bizden bihabar, şo bihabarlary çagyrmaly däl diýip barahyn Kuran musulman dogan ştada barahyn gürrüň açypdyr. Onuň şu aýy penç şiş sure Ahkaf baryp okaýaňda, Ve men adallu mimmen yed'u min dunillah Ve men adallu kim gümrahrak mimmen yed'u min dunillah ol bir adamdan ki Allahdan gaýryny çagyrýar. Allahdan gaýryny çagyrýandan gümrahrak kim bar diýýär Allah Taala. O sen Allahdan gaýry ki sen birine kömek isläp durun aýagyň da Allahdan gaýry. Allah näme diýýär? Men la yestejibu lehu biri birini çagyrmagyň üstüne dawa ýok diýýär. O bir adam çagyrýar ki men la yestejibu istijabet ýok. Senden habary ýok. Men la yestejibu lehu jogap berenak saňa diýýär. Haçan çenli? Ila ýewmil kyýama. Kyýamat güni sen çagyrsaň jogap bermeýär. O näme diýip jogap bermeýär? Wa hum şu çagyrylýanlar bar. An duahim çagyrylýanlardan gafilun. Habarlary ýok diýýär musulman. Habary ýok-da. Habary ýok çagyrsaň sen şu kümmetde duran bolsun biri. Sen şu kümmetde köden men çagyrsaň oturan ýerinden hemme saňa dälipdir diýýär. O näme? Habary ýok diýýär. Sen näme ony çagyrýaň? Habarly bolsa, onda bir müşkil ýok musulman dogan. Ol şu gürrüň aranyň parkyny aňlasaň bara, Iyyake nesta'iniň gürrüňini ynsan gawy suratynda düşünip biljek. Ondan sonra Pygamber Huda aleyhisselam ştada başga bir hadisde e, rahnamaýy edipdir ki üç form dua etmek we el mes'eletu Doga etmekligiň edebi nädire diýipdirler. Üç form doga bar ştada. Bir bolýar halaty umumy doga etmek, bir bolýar hewwere narahaty perişanyň artypdyr. Anan başyňa bela gelse gelamaly. Bir bolýar istigfar etjek bolýarsyň. Toba etjek bolýarsyň. Özüň ýazgap dursuň. Üç form doga edip bolýar. Sada pygamber üçin öwredipdir. O da näme form? Al meselatu en turfa'a yedeyke hadu menkebeyk. Awwal kylyşy kesen Atly umumy doga etjek bolýarsyň, şu eliňi gerşiň barabaryna, şeýle, şu mezendeje şuny uzaltmaly. Bir umumy doga, atly doga edip otyrsyň. Bu bir surat. Wal istigfaru an tuşire bi asba'in wahidin. Istigfar etjek bolýarsyňyz. Şonda dogany şeýle, Heý Allahun, şeýtdim-de, ýa Rabbi Allah, men şeýtdim-de şuny. Men falan etdim ýa Rabbi. Şu bir barmak, eşara barmagy çommaltýaň, göňe, ýa Allah men şeýtdim, ýa Allah men şeýtdim, şu form etdim. Şuny şu form doga etmeli. Istigfar edende, er günälerini ýatlajak bolanda, bir barmagyny galdyrmaly göňe, barmak sebabany, eşara barmagyny, osam şony şu formda istigfar etmeli. Wal ibtihalu, ol ikilenji bar, nihaýat bir tezerru, gaty bir kynçylyk düşüpdir, en temudde ýedeýke jemi'an diýipdir. Wal ibtihalu hakeza we rafa'a ýedeýhi we ja'ala zuhurahuma mimma ýeli wejhehu. Oňam bir bolýar gaty narahat edipdir saňa. Eýni eliňi ýüzüňe seper etýän şeýle ine, kelläňi arkaly, ýa Allah meni maf edeweri. Ýa Allah men şeýtdim. Ýa Allah maf edeweri. Nihaýatan marahym bir aňrybaşy narahatyna düşýär adama. Umumy doga pes gursaň ýüzünde, gursaňa barabar boldy. Istigfar edeňde barmagyň göňe çommaltmalydan. We nihaýat gaty perişanlylar düşende-de näme? Şeýläliň we şeýle ine. Şu pygamber şu goltugynyň ma agy görnermiş. Şeýläli. Şu suratynda pygamberimiz doga etmekli öwretdi musulman dogan. Ondan sonra soňra hadisde gelýär. An Ubey ibn Ka'b radıyallahu anhu kal, kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iza zukira iza zekara ahadan fedaa lehu bada bi nefsihi. Her wagty ki bir adamy ýatlasala, bir adam hese doga etjek bolmuş gözi, şon ýadyna düşüp doga etjek bolanda şoňa öňçe özüne doga eder. Ondan sonra şoňa doga eder. Şon sen wagty bir adam dogasy şoň öz hakynda kabul bolsa, oň hakynda-da şo inşallah näme kabul boljak diýipdir. Biz öňçä bir adama doga etmek bolsa sünnet çekiden näme özüňe doga etmeli. Eýni şu başy Allahumma gfir li diýende bilýän, ýa Allah meni bagyşla. Öňçä özüňe doga etýär. Oňa ene taňa doga etýär. Soram ustadyňa doga etýär. Şu bun umumy suratynda şu gadym ulamalar şu bir Allahumma gfir li ýok hem sünnet tertipde şu bir doga ýok. Muny umumy musulmana Bir tertip goýup barýarsyň, doga goýupdyrlar, beter-de bir gowy doga. Ondan başga doga okymaly diýen gürrüň ýok. Haýsy bir dogany oň yzyndan-da okysaň okybermeli, ýöne birine doga etjek bolsaň, öňçä näme etmeli şo musulman dogan? Özüňe doga etmeli, ki sünnet tertip. Elhamdülillah, musulman dogan, bir bähs tökendi. Allah Teala towfik berse, inşallah Teala erte akşamdan beýläk başga bir jedid mowzu Allah Teala towfik inşallah başlar. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.